Bismillahirrahmanirrahim. Ötüp gider jawarlyk. Ol döwranyň kadry ýok, garyplygy görmese genjikanyň kadry ýok. At ýalaňaç galmasa oňa donyň kadry ýok. Kadir bilmez nadana bir merdanyň kadry ýok. Kömekden semrinlere hiç insanyň kadry ýok. İl içinde edermen bir jawanyň kadry ýok. Aziz mutadayin, dindost, halim, şerif insanlar, hemme musulmanlar, yetip gelen Kurban bayramyňyz mübarek bolsun. Bul Kurban haýdy münasebeti bilen hemme dildaşlaryma ýene hem bir bar haýtlaryny gutly bolsun diýen. Yetip geldi Kurban bayram, gutly bolsun ülkedaşlar. Şükür ülkem boldu aram, gutly bolsun ülkedaşlar. Bul şatlyk her musulmana, iftihar İslam jahana, tamam yaş garry jawana, gutly bolsun ülkedaşlar. Aziz musulman dogurlar we harçda dahylda ýaşap ýören hemme dildaşlar, haýtlaryňyz gutly bolsun, her günleriňiz haýt bolup geçsin. Wetenden uzakda, gurbatda ýaşap ýören insanlar we jawarlar we ýaşulylar hemde wetenimize sulaşdy gelip, parahatlyk gelip, gelecek haýdaça wetenimize gelip öz enejan we atajanlary bilen, öz dogurlary bilen, öz aýla maşgalalary bilen, öz süýgüli ýary bilen haýt geçirmek nesip eden bolsun. Bul haýt meregi ol adamlara ki ýollaýaryn, onu men kalbimden hem şirin görýän we kalbimden hem aziz görýän. Ol adamlara ki gelecekde umydım we wetenimiziň bagty diýip ýatlýan adamlaryma awalin bar şolara ýollaryn. Allah Teala her bir insanları her yerde bolsa afiyette bitin baht bilen ýaşamaklygy nesip eden bolsun. Hudawan bizi we sizi bu Kurban bayramy münasebeti bilen Allah Teala nakesden qardar, zalime giriftar etmesin hemme musulmanlary. Gelin 4 günlük dünýä birek-biregimizi bagrymyza basalyň, birek-biregimize muhabbet edeliň, birek-biregimiz bilen dogan bolup ýaşalyň. Mysly birader biz La ilahe illallah Muhammed Resulullah kelime goýbyz. Umydy Allahdan edip, awry Allahdan dilap bir-birimizi bagrymyza basalyň. Men hurmat bilen Jora Falwan ýene hem haýtlaryňyz mübarek bolsun.